Törtlenjisi näme indi? Törtlenji ýoly eger insan hallyýo Hudadan korkaýan, zindegim rawnakly bolsun diýse, onda salyh insanlaryň sohbetini intihap etsin, ihtiýar etsin. Insan ýagşy adamlaryň sohbetinde oturyp tursun. Ýagşy adamlaryň sohbetine barsyn, ulamalaryň sohbetine barsyn, tablyg mejlislere barsyn. Ana soň bu ynsanyň ýüregine gorky geler, ýüregine takwalyk geler. Hazret Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ashabyna garaň ene, awal sohbet ýokdy, awal ýagşy gepleri eşden ýokdular, hemmejikleri Alla tebarek we tealadan uzakdylar ahy. Allaga golaý dätiler. Aýysta-aýysta Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň mejlisine geliberdiler. Dinu, Kuranu, hadis eşidiberdiler. Ýüreklerine päkläp, ýüreklerine takwalyk geliberdi. Hudadan korkup gidiberdiler. Ana soň bularyň hemmejikleri şul halata ýetişdi ki, Allah tebarek we teala bular barada aýtýar ki, Razyýallahu anhum we razu an. Bular Allahdan razy, Allah bulardan razy diýip, Allah tebarek we teala Kuranda iftihar etýär. Şonuň üçin ýagşy ynsanyň mejlisine barmak bilen ynsanyň ýüregine hudaterslik gelýär. Ýagşy ynsanyň geplerini eşitmek bilen ynsanyň dünýasam abat bolýar, ahyretem abat bolýar. Hadysda gelýär, Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtýar, Meselul jelisus salihi we su Pygamberimiz aýtýar, ýagşy mejlis bilen ýaman mejlisiň mysaly näme diýýär? Mysaly. Ýaman mejlis bilen ýagşy mejlisiň mysaly Pygamberimiz aýtýar, Kehamilil miski we nafi'il kiri. Aýtýar ki, misli atyrfuruş we misli demirçi ustanyň küresi ýanak diýýär. Nädip? Ýagşy ynsanyň mejlisine barsaň, misli atyrfuruşyň ýanyna baran ýanak bolýar. Atyrfuruşyň ýanyna, dükanyna girdiň, alsaňam saňa faýda, ki hemişe urnup ýörersiň, istifada edip ýörersiň, dumagyň täze bolar. Ýok, eger almasaň, fakat dükanyna girip, azrak durup çyksaňam, Hoşboýlyk ehsas edersiň, dumagyň açylnar, ýürekleriň hoş bolar, näme üçin atyrfuruşyň atyryny alsaňam faýda, alman fakat yslasaňam faýda, Pygamberimiz aýtýar, ýagşy adamyň mejlisine barsaň, şonuň nesihetlerini alyp zindigiňde amel etseňem ýagşy, ýok fakat oturyp turup gaýtdyňmy, ana şu oturan halatlaryň sawap, hemmesi ajru padaşa ýazylýar, Allah tebarek we tealanyň ýanynda mahbub bolýar diýýär. Eger ýok, bir ynsan ýaman ynsanyň ýanyna barýar, ýaman mejlislerde oturýar, mynasyp ynsan däl şol, onda ol misli demirçi ussanyň küresi ýanak diýer. Demirçi ussalar zamaniki bir demir tizlejek bolsa ot bolýar, küresi bolýar. Ana şonuň ýanyna bardyňmy, hetdümmen seniň bedeniň bir ýeri küýer. Ýa lybasyň küýer, ýa akaly şonuň bedbuýlygy seň dumagyňa geler, ýaňky Pygamberimiz aleyhisselam ana şoňa tarap yşara etdi. Ýaman ynsanyň mejlisine baryp geldiberdiňmi, şonuň ýaman adatlary seniň zindegiňe gelip galar. Nä rakam gep eşitýän bolsaň, ana şo gepleri aýdasyň geler. Nä rakam amel etýän bolsa, şo rakam amel edesiň geler. Ýok, eger etmediňmi, Fakat şoň mejlisine barmak bilen dumagyňa bet geler-ä. Saňa günahy ýazylar-a. Seniň ameliňe, ýaňkysy Allah tebarek we teala tarapdan padaş ýogy ýok, günah ýazylyp insan Allah tebarek we tealanyň ýanynda mahbublygyny elden berer-ä. Ana şonuň üçin ýagşy insanyň mejlisine barsaň, sohbeti ahlullany intihap etseň, takwalyk insana geler. Allah tebarek we tealadan insan gorkar.